Ilaý Amin. Hudaý janym, hoşany bilen hoşa garysyn. Ogully gyzly bolsun, döwletmen gelin bolsun. Hudaý janym, şu çymyldyrykda garyp, hoşa garysynlar Hudaý janym. Äkämiň öýünde nesip bolsa bagytly gelin, bagytly ogul bolunlar. Amin. Toýlary hem sag aman ötürelim. Akaradik makaradik. Отлично. Все. Amin. Bagtly boluň, hoşalyňyz bilen hoşa garyň. Elmydam ýoluňyz açyk bolsun, işiňiz ak bolsun. Siz bizi begenttiriň, öýümize oňat günlere geliň. Bala çagaňyzyň bagtyna guwanaly, bagtyňyzam açyk bolsun. Ýoluňyz ak bolsun. Alla Toýumyza podderžka eden hemaýatkerlerimiziň birisi Şa Dekor. Şu ýaly çotki näme diýeli muňa? Girişmi, çykyşmy? Karoçe, öýüňizi bezeg etjek bolsaňyz, Şa Dekora hökman ýüzleniň. Lebap welaýatynda Ýargensk edýär. Toý düşürme adam bar. Всем привет! Меня зовут Лили, и сегодня хочу поздравить Зехре и Байрама с их сегодня, с таким очень важным днем в их жизни. И хочу пожелать вам всего самого наилучшего, чтобы вы всегда так цвели, радовались вместе. И Коша Гаранглар, спасибо. Всем привет! Bizler Zöhre bilen Baýramyň toýuna geldik. I ýaşlar bagtly bolsun! Apajanym size uzak bagt dilimän ýezdem bilen koşa garaňlar. Beçeleriňizlerem özüňizlere meňzäp ýagşyja sereje akylly bilimli bolsun ylaýym. Uzak ýaşaňlar bile koşap garaňlar inşallah. Bagtly boluňlar. Gelin giýewiň adyny. Bayram Zöhre. Bayram Zöhre. Bayram Zöhre bagtly bolsun. Bizlerem hyzmatda toýda nime. Bagtly boluň. Bagtly boluň. Şahadatnamany maşgalaňyzyň iň gymmatly resminamasy hökmünde size gowşurýarys. No bu kino. Ynanmaň. Bu kino. Ço tam? Blok. Normal. Numara. Hazır nere? Altyda. Bafar mekan, toý mekan Всё. Спасибо. Bilmem sen de özün çek. Bala toýçylyk da toýçylyk. Geç kaldylar şoňa geçirim sebäpden. Bolady bolady. Всё, indi zakazlar yok. Давай Timur toy çeken tek çekme. Vlog, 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 vlog. Nevşehir. Nevşehir. Awa, gel at. Yankı yakıştı sessiz. Ha? Gerçek mi? Dubl 2. Bet belli. Bayram, ýaşlar. Zaksa gatnaşdyk. Gelinjaýa gatnaşdyk. Ýagny kejebe kak paložny gatnaşdyk. Şu an diskaçaka geldi. Tans oýnajakdyk, näme? Senem ýok, gelinem ýok. Gapy-da ýapyk. Bizem aç. Gitjek garyn doýurjak, toýa nesip bolsa bron, toýda toka. Ýa toýda ýer. Ştaýn Mätnazarowyň bir aýdymyny goý, ştoby. Ýa swizniň. Ondan da gittik sakin. Gittik. Gelersiň. Eşçe jaň edersiň. Önde gidişim sen çek bize. Toy tak çekme Timur. Vlog, vlog. Biz bu gün bet belli Baýramyň toýunda. Zöhre gyzymyzyň toýunda. Baýramjan krasaçik. Bagtyň bolsun. Allah Tagala bagtyňy bersin. Ogul gyzyň kän bolsun. Saňa toýuň başynda iň gowy arzuwlary söwer ýaryň bilen bagtly durmuşda bagtyýar ýaşamagyňy arzuw edýän. Galanynam myhmanlardan sorarys. Şu toýa näçe wagt garaşdyň? Men bu toýa Aý men geple bilmen. Näme dileýäň Baýrama? Baýrama näme dileýäň? Bolatanmy? Hawa. Zöhre ýeňňem bilen bagtly boluň. Зөһрә, красавица наша, поздравляю. Желаю счастья, благополучия, долгих лет вместе. Kim? Betbellimi kim bilen? Betbelli Baýram. Betbelli Baýram bilen dolgoý жизни, счастливой жизни. Я тебе желаю счастья. Iň bagtly gelinleriň biri bol. Allajan hemişe durmuşyňam şu özüň ýaly krasiwy durmuş bolsun bagtly bol janym. Ylaýym bagtly bolsun, goşa garasynlar, beçeleri şu bagtyny görüp beçeleriniň guwanyp ýaşamak nesip etsin. Baýramjan toýlar kutly bolsun. Baýramjan ana toýlaram mübärek bolsun. Allajan bir ýasda garaňlar. Nesip bolsa indiki ýyl şu wagtlar beçeleriňiziň toýunda oturmak nesip etsin inşallah. Çagyrmasaňam geldim. Ajyn ajyn boldy indi raşot. Men aýdayyn. Ýaşlar bagtly boluňlar. Bir ýasda garaňlar. Всё, давай, let's go. Ýürü ýürü. Baýramyň sewer ýarym Nurlan ýüzüň açylan naýşa diýeris. Hany şowhun el çarpmalar, dowam el çarpmalar myhmanlar. Elmydama Galkynyşy bagtyýar ýaşa. Berdi beýiň owadan söýgi aýdymy bilen ýaşlar gyzy ilkinji söýgi tansyny baş sahyna çagyrýar.